Salamatyrlyk watandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam Halmurat aga, hoş geldiniz. Hoş gördük. Ol çarymna kimden bu doktorlar ekrana çıkanda yurttaşlar siz bilenem ýene bir ýerde salamlaşýan her gününi bir ýerde salamlaşmaly bolduk. Dogry köp bolsun şular ýa-da söhbetdeşlik edip. Ol çarymna näme bar da görüň edep bu? Awa bizenem Halmurat aga bahanamyz taptaýyn ýeterlikgine näme elimizdegen ok diýäs, tomuz diýsek tomuz elimizdegen ok, bakçy diýäs, daşdöwrek diýäs, kyş diýsek kyşam elimizdegen ok, gar ýa gar arasanamanly diýäs. Oturup ketmeli diýäs tomuzyna garaz bahanamyz taýyn. Ekran ellegen ok diýip. Ýöne hakykatdanam elimizde degen ok, ýöne ona da aralygyna bir boş wagt tapyp birjek bolýas. Edil şu aýtmazatlar akän ýöne, Halmurat aýtmazatlar kän, emma haýty birine tutjagyň bilen okda o ýerdenem bir neme çykyp dur, ýanky näme diýýäs oňa biz? Jirinovskiň ýygyny neme söwük göteriji, söwük basyjy. Söwük basary. Söwük basary. O söwügini basyp tüweleme ýok diýen, ýok diýdiren oklar. O. Ana Fyodorov diýip bir çykypdyr. Ine bularyň agdyna ak gelse de samra otyr, gök gelse de samra otyr. Ýa bular 100 gram içip çykýarlar, ýa bir zat çekip çykýarlar ekrana. Ol bir hemmelere bir belli zat 91-nji ýylda hemmeler aýryldy. Hemme şertnamalara gol çekişildi. Her kimiň şol mäş respublikaň mäşdem aýrylan soň şonuň territorial baraçaklary ýanky ellegirilmesiz galmaly diýip hemme ýerde gol çekildi, hemmeler gol çekişdi. Dokument bar arhivlerde ýöne. Näme üçindir bir Fyodorov ýalylar hiç bir köşeşip bilen oklar. Nämeden beýle bolýar? Hemlatyp ortaýa hasam, hemlatyp siz gitjek ýeriňiz ýok. Siz biziň daňylygy duran itimiz diýen ýaly diýerler-de. Sen ýyp. Gaýraşsyz, biz bolsa garaşsyz bolduk. Ay Hudaýa şükür, ay toýlap, telpegi göýe zyňyp. Ana inni bol kim oň ady? Niýazow. Ola meni altyn asyr etip berjeksiz, altyn asyr gelýär diýip. Bizem halk bolup garaşýar, ay ana gelýär, ana gelýär. Ana tejene ýetip gelýär, Aşgabatda ýetip gelýär diýişip. Bizem garaşýar, 30 ýyl boldy garaşyp, meni ýa-da tolanam görnen ok altyn asyryň. Hana ol altyn asyr? Halmurat aga. Ya geldi geçti bizem duymadykmy? Näme ol altyn asyra? Hani haýsyňyz ýaşadyňyz watandaşlar? Ýazsaňyz lan kommentariýada haýsyňyz ýaşadyňyz altyn asyry? Biz bilmän buklak gallykmy ýa? Habarymyz ýokmy ýa bolup geçip gidenler altyn asyr? Aýdyň bir dedi. Hiç bolmanda ýylyny bir ýazyň, haçan bol altyn asyr? Halmurat aga? Siziň habaryňyz barmy altyn asyrdan? Ýok, ýa-da biziň halkymyz buklak. Hani bir taraplı. Hani bir taraplyk hawa. Kim Allah gezdi bular? Onça ýylla. Hani gölel sygyrymyz boljakdy, hani neme köpeljekdi bu ata çenni ýüze dagy ýeterdi oň sany gölel sygyrym. Bolga maşin Mercedes mi? Mercedes maşinimiz boljakdy. Hay üýşip goňşular bolup münüp toý tomağa gatnap o Mercedes bilen ay düşün o maşin döwgüdiňiz köplük bolup münüp diýip. Eje söwýär diýe oglaryny 9 tane ogly bar ekenne. Ardy diýe 9 ogly öz arasynda ay welde bir aljak da näme etjek, o men öňüne minjek de men syrtyna minjek. Ay men gapdalyna minjek de men ruluna oturjak. Ay tigirine näme etjek de ýydyran ýapyşjak. Eje gyrýa de döwgüdiňiz yer çekenler düşün welde bitden gyrýa diýe. Ejesi. Ende welde bitden ýok diýen. Ýok ente welde bit. Ara biziň altyn asyrymyz
göleli sığırımız ya o süýdüni içdik, gatygyny içdik. Mercedes'ini minnik. O 30 ýylla maltyn asyrynda ýaşadyk. He, Almurada? Hakyky, hakyky. O gülli ýaşar bu azy ülke-de. Ama adam pahyr özünden gülmän başarmaly. Şu biz şuňa alyp inanjan halk türkmen. Şuňa alyp bir cehennemsil, şuňa alyp bir o aýdylan zat, o ýalany morda çynmyka diýip kabul edýär. Ine şu düşünjeler bilen, şu garaýyş bilen durmuşyna biz şu güne gelip getdik. Gaty gynançly bolmuşan. Gaty gynançly. Bu gynançlydygyny o ýurdun içinde ýaşap bereler, oraya mezbur şu durmuşy ýaşap otylar. Başga durmuş bardyr meýdanaklar. Emma şu durmuşy ine biz ýurdun daşyna ýaşap otyr. Başga döwletlerde. Sen bir döwletde, men bir döwletde, beýlekine başga bir döwletde. Ondan şu Türkmenistan bilen şu ýaşap oturan döwletlerimizin tapawudyny görýär. Yer bilen göň ýaly. Ýöne bizim şu taýda bir insan durmuşyny ýaşaýar. O taýda da ýerimize galanlar bir insan durmuşyny ýaşaýar. Bize şu durmuşyň beren miwelerini ýyp ýaşaýar. Olar bolsa şu durmuşyň görgülerini görüp ýaşaýar. Ene tapawut şu taýda. Ondan görýän boly kimçilik nerede diýip öz-özüne sorag berýär. Bolýar şol häkimet başynda oturulur. Tamsyk değil, ala tamsyk değil, cinayətkar değil, ol bar, o zatlar subut edilenmeyen bir döwlet. Taýda hökümet hem ýok, döwlet hem ýok, konstitusiýa ýok. Ýöne halk kime we näme edip garaşyp oturdy. Şu taýda problem. Inne mundan aňyrda näme bar ýetirere? Hiç tat ýok. Elimizden göze görünmeýän zanjyrly baglanyp otur. Bütün halk bar. Ene. Şoň üçin biz kırna aýtdyk. Kemçiligiň düýbüniň ýerde ýatanyny tapdyk. Halka onu aýan etdik, beýan etdik. Inni şoň üstüne işlemäň ýa şu ýalňyşy düzeltmäň wagty gelip ýetdi. Bir döwür ýetdi. Ýöne inni şu nädür şonu düzeltmede gelejegi ýok da, gelejekki nesilden ýokdugyny ana günne bolup duran zatlar ýurdun içine görkezip dur. Orsiýadyň deputat sumogy men ona deputatym diýjekler. Ana diýen sözlerini eşdeňde deputatçyň işi. Inni biz täzeden şol öňkü SSR Respublikanyň Orsiýet bilen bir şertnama baglaşmaly ekendi. Täp o 90-njy ýylda o SSR-iň dargamagy ýa ýatyrylmagy bir kanun eken. Bilmändiris biz onu. O biz bilmändir. O Türkmen ýatyrdymy sen SSR-ni? Ya beýle gortady Respublika. Özüňiz Piyanal Kas Yeltsin bilen, Suskevich Olyemele bilen, ýa-ki Ukrainanyňky bilen ine bir üç tane Slavyan döwleti SSR tozdurýan, galyňyzdan barın ugram ştaýda näil ýaşaýanmyzyň günüňizi özüňiz görüňiz. Bizim elimizde ýa-ki barça adamyza mallylara. Ýeke galyga her bir respublika. Ýöne şonu da Türkmen çyňsamadyk, elin serip gezmedik. Biz kıyınçılık ýagdaýda da şu halkymyza çörek tapman başardyk. Şu döwrüň adamlary bardy, şu zatlar eden. Soňra 90-njy ýyla çelli şu ýurdun içine halk aňyrlygyny alyp gitjek adamlar hemmejigi şu 90-njy ýyldan başlap gyryp başlanan soňra soňra halk ýa-ki makaronu un ýerine öwäp çörek pişirip başlady. Olur çä. Onun buğdayım tapılıyordu, iyi mi temmardı? O bol elin, aytmayın köçerde kanal nanı var tip yok. Yani yeterlik de beyle Respublikalar göründü. Özbekistan'ın gelip bizden produkt alıyordular. Azerbaycan'ın gelip bizden sıyır, peynir, yağ, ol bir hem de adal gider. Ben o doğrunun adamı biliyorum. İnne seret nira gelip yettik biz şu ülkü. İnne Orslar tezeden bizim üstümüze hücum ediyor. Türkmenler hem bayını alıp otuyor şonsu da Orslu var, Türkmeli vardı görüneden. Yani şu buferli doğunu vardı Türkmenistan bilen Orsiýadyň ortasında duran ya Kazakistan, Özbekistan, Kırgızstan bilen Orsiýadyň o arasında duran yani Kazakistan var. Kazak halkymyzyň doğanlyk halk kanymyzdan bir, dilimizden bir, dinimizden bir, medeniýetimizden bir, indi bular öz hakyky üçin görüşip gelýär. Indi şolar Orsiýadyň tabylygynyň çyksa, borluk oturdy, onu galan dörde respublikada özünden gidýär. Indi şoň üçin şu mal äsli bir hüjümini Kazakstanyň üstüne gönderýär.
Ene geopolitika şundan mı var? Neme diýedi? Olmasa. Neme diýedi? Neme diýe? Gyýdym saňa diýen gelinim sen düşün diýedi. Ha o. Endi Hı? Gazagystana üstüne hüjüm edýärken beýleki respublikalar bar. Täjikistan we Özbegistan we Kyrgyzstan we Türkmenistan siz özüňiz düşünüň. Diýe. Ene şo hemlän atyşy şoň sebäbi. O. Hakykatdan hem şey diye. Onun şarın. Ol göl aydı bu atı. Şu ne diye yana diye 10 yıl Angrysda 20 milyon uruş turur diye. Ýani. Edir Ukraynaň ömesini diye gününü sizin başyňyza getirir diýip aýdy bu atı. Bizem diye yadro yararlı ene döwlet diye. İslamda ders diýip. Sizin bari ýok 20 milyon ilatyňyz bar diýdi. Ukraina 40 milyon bolsa bular 20 milyon. Ýöne gazaklar ýeketele. Bizem bara gazaklan gapdan arkasynda dendir gerek bolsa olu bilen olan azatlygyny gorar. Ya kömek eder. Ukraina düşmedi ya. Ýöne aýdyr. Düýnem Tokaýewiň aýdan zatlary bar neme. Näme bolsagam biz hemme zatda Rossiýa bilen biledirs diýip çykyş eden nemesi bar. Sebäp ýeme Putinin ikisiniň göbek kany bir ýerden gelýär. Bu nira geçsin? Halk hazır köçe açıktan Tokayev nira kaçıp gider? Elbette Orsiýada ýa Moskwa. Ya da Hytaýa gider. Kalan Amerika şonu kabul etjek mi? Ýewrosoýuz ýa da beýleki ýok. Ne bak duydurdular ha bu Amerika barıp duydurup gaýtdy Gazagystana da. Siz Gazagystana o sırtyňyzy dogurja tutuň. Dogurja dekje ýöräň diýip. Hemme zatlar Türk Gazagystanyň üstüne geçen milyardlap nemelap tonnalap milyonlap tonnalap ýanky materiallar bar. Alüminyum diýene diýdi çip ýasalýan. Ol ok ýaragyň çipleri bar ha. Dronyň ýenelen Gazagystanyň üstüne geçýär. Tonnalap. Yo, onun özlerinin hep yemesi var, metalurgiyası var. Gazagystan uğraşacak bolsa Orsiýada. Ya öz neft gazyny, ya beýleki iými toruny Orsiýada geçirse, onuň meni o Orsiýadan ýanky harby goşan üçin onuň gerek zatlardy. Ha o ýöne şol neme näçe ýüzesi neme ýokarlanıpdyr da şo geçirji transfer nemesi bar. Ýük geçirji nemesi uruş başlaly we şol 20-nji ýylyň fevralyndan bäri ýokary gaty neme näçe köpelipdir şoň ýük gatnaşy. Hakykat. Yo, ol korkmasdan görnüpdi Amerikanyň Sputnikleri bar. Hem bir hereketi görüpdi. Şular ýaly onun üçin ol Fyodorowyň ol otak ýanky Gazaklara tarap karşıya, Gazagystana tarap o barmak çomaltması bugün gurrunu däl, onu ýa ol Solzhenitsyn biri wat ýaly, şondan gelýär. Döwrüne şu Gazagystanyň Demirgazyk oblastlar Orsiýadynky näme? O türmede oturup çykanmy? Hawa, şo Stalin gulag bolup türmede oturup. Arhipelag gulag diýip kitabyny apdyry. O soň on ene bir Kremlin dejurny propagandisti, propaganda ony näzerine alyp gitdi. O Gazaklar hiç kim. Ola bolup ölse biziň ene bir guberniýamyz bolmaly respublikada, olan ýerde topragy däldi. Soň o kişi ölüp gitdi bol, ene şoň ornuna salawy ýok diýdi. O Simoniýanyň äri, onuň bir ene şuň Fyodorov, şular ene ot gorsaýarlarda şo taýdan uruş turulmak üçin. Şol bir wagtyň özünde de Orsiýada şol goşuna çağırylmajak bolup mobilizasiýadan kaçyp giden 100 miňlerçe Ors milleti Gazagystana sygyp ýaşap otyr. Ya öňkü ýa Ors milletli Gazagystanyň garajdarlary bar otaýdy. Ýa. Eseler ýakarda şol garp götürümdi de Rus dilli millet Gazagystanyň 60-dan Gazaklar. Indi şolar azarly näçe bolup bellidir. Ýön şol 20 milyonyň şumar 20% bolanyny da ol ýa 4 milyon Rus bolýar. Bir ýa Rus. Şol o başta 20-nji 30-njy ýyllarda da Gazak milletini şo taýdan göç edip ýerine de ortlar getirdiler şol territoriýalary. Şu Demirgazak taraplaryna, o neme Gazagystanyň. Diňe o taýgamda Orta Aziýanyň islendik ýerine bir şey etdiler. Göç edip. Olmuşsan bir ýemani könek bazarlar açyp görkezseler ene şo ýerlerde
O bar aýtdym diýen men kemine bilen gepleşim. Şo buzda yatan Ýakudistan'yň territoriýasyna çeldi şo taýda türki dilli milletler ýaşar. Nirden orsun kolya ol, basyp aldy ol. Ýa, Milletin ýerine hiç kim şoň hatar. ýokla hawa. Yani bular indi şuun kuun bizimki diýenler şo türkmenlere ýa bolar bir döwür niyaz o garaşlyk diýen ol ýalyn söz o hem baýlaşa döwürden mer akwaty ne bidem gadym orsiýada mugut. Yani hem näme nanujundan petir diýil şeýle hana niyaz başol akylyan baýlykdan 1% ýa berildi ýa berden galyny alyp çykdylar. Urban golyň Ay, döwürlerde nemi? şoň ýaly. Halmara o taýda ol onu kunjatyra baral häzir. On ýygy jatyram däl onu kudan maşlaly. Ors atlyny ýürütip planlaşdyryp şol Türkmenistanyň girdejilerini, ýerasty, ýerüstü baýlyklaryny nädip alyp bolar diýip giýje güni ýatman kitap ýazan adamlar, şo döwürň adamlar, Kropotkin ýalylar. Ýöne ine Göktepe galasynyň ýanky uruşy bar, Göktepe uruşy 80-nji 81-nji ýyllarda, Awa, şo töwereklerde bolup geçen ýöne şondan soň 1888-de bu Mykadiýan demir ýol guruldy. Aşgabat, Moskwa. Şol näme bize gurup berdilermi? Bizi hediledip Moskwa, Aşgabatda gatnap, otpuskada dynja alyp bediledip çağalar bilen gedelen jetmek üçin gurdularmy? Ortlar. Elbetde öz bähbidi üçin gurdular. Şol baýlyklary daşamak üçin gurdular. Türkmenistanyň ortýada. Onam häzir garaşsyz bolluk bolyn 91-nji ýylda garaşsyz bolluk bolyn bir giden bergisi bar. Ortýadyň bizi diýätse biz al özümizi allapdyrys. Ortýadyň bize bir topar näçe milliardlar bergisi bar diýip. O bergini bermek üçin almada olar. Indi şu wagt biziň kellämizde gelýär. Indi şu wagt aklymyza aýlanýar-da. Gitdigiçe şu zatlaryň içine girýär, indi aklyňa aýlanýar-da. Şol baýlyklary, şol ýeriň astynan, ýeriň üstünden äkidilen paýtalar, tona ýüňler, ýeneler ol Türkmenistana ýugulýarda ýüňler dagyn. Mallary, mallar näçe müňläp mal bakylýardy. Olan goýunyň nime ýüňlerem ýugulýardy. Şo zawodlarda adamlaram hasta bolup, helak bolup, 40 ýaşyna, 50 ýaşyna ýetmän ölýärdiler. Hiç kim maýda nokta statistikany hiç kim ýörede nokta. Ana şo giden baýlyklar gitdi ortýada tarap. Şo giden adamlara maýyp bolup galdy. Ýygyna paýta ýyganam, ýüň ýuganam, newit gaz nime çykaranam, hemmesine gitdi. Ýöne bizi 91-nji ýylda bergisi bar ortýadyň bize diýip, ol garnymyzda suw atyp garaşyp ýatyr, haçan bergisini berer diýip. Ýok bergi. Berilermi ol? Berilmek üçin taňa senden almady o zatlary. Ort bermek üçin almady. Mydama ganymyzy sork gezdiler. Onam biz ana boynumyzy almaly, halka aýdyp bermeli. Diňe biziň ganymyz içildi. O da. Ýanky bir aňyrky bärse görünmeýän agyp dönüp ýatan ýanky sürü ýanky ulus asly mallar bardy. Sığırlar, düýeler, goýunlar, millionlap. Ine şolaň hemmejiginiň etem, ýüňem, Karaköl baganasy bilen enesini hemmet kuzular hemmejigini ortýada uratdylar. Hakykatdan hem dogrusyny aýdýanda. Ne bitem gadym bir hasap gitdi. O ýöne ýygyny näme geldi Türkmenistanda? Hiç de ýok. Hiç de ýok. SSR zamanynda iň gurulan ullukan ýanky myhmanhana Türkmenistanyň Aşgabat ateli o 5 etajly beton. Başa hiç de ol betonun biz meýünden çykypdy sement zawoddan. Ola Moskwadan gelen ha. Ýa. Ene. Hiç zat Türkmenin kazananı bedenine yetmedi diýäniň sebebi şol. Hiç zat gurulmady. Berlin bilimem deňdäler bize ors mekteplerine berilýän ilim ýa bilim bilen Türkmen mekteplerine berilýän ilim bilen bilimiň arasyna gatullyk tapap. Bu hakykatdan hem şeýle. Bu zatlaryň biz düýbüne ýa magadyna ýa bolup geçen zatlary SSR ýykylandan soň ýurdun daşyna çykamyzdan soň bilip başladyk. Ýurdun içine häzirem ýok. Ýöri teröristlerden ýa bir şular ýaly bir
Aýdyr kitaplar ya ilmi işler surreal boldy diýip. Göktepe galatynyň tragediýasyny türkmen açana hany özbek taryhçylary bu bir şuur. Eşitdiňizmi ömrüňizde şol galan basyp alan skopyr 4 günläp şu galan içine galan zenalar zorlama ursat beren. Habarymyz ýok. Ana şunu açıp berýär. Ana. Hani şu zenalardan bolan ýanky beýnika ýa näme basyp alyjylardan hamile bolup galan zenalardan önelgeleri mene ýene de şol orsa hyzmat edip durdy. Bilema Qur'an gulyň aňyrsan gazalasan kim bolup çykýar? Çüýrükler. Ýöne şu men bir zada düşünýän onu şu durmuşda her zat bolup geçip bilýär. Bir adam şahsy işini ya gatnaşygyny ya durmuşyny ya birek bilip o bir söwüşüm, käýeşim, urusum ýaşap biler. Her hil zat bolup biler. Ýöne şu kizde kollektivde ya maşgalada aqdady sen bütün döwlete ya millete boyuna takmak näme gerek? Siýasat edip. Ine ola şol siýasat edip dakyp otyr şuň ku. Binama haja edilýär, haja bolup gelýärler. Ýok görden özlerine titullap gelen, atadan oğla geçirdiler wezipen, atadan bir kanun elini ýazyp öldürüp, oğlum bir kanun oty, ikisini çatanda oğlada doğulan bir çağa sıçan bokuna da degen hat doğrusu. Bulan akıl derecesi ya düşünce derecesi. Ondan şu zatlary görüp o taşary ýurtlar ya taşary döwletler adamlar pikir edip näýil halka diýip. Onun ya da bir topar yurttaşlarım bana ya da kalmaz dedi. Ya da ya da Türkmenip aytmamadı utaniyat dedi. Şu bol beren zatlar böyle. Utanma. Ne için utanýar? Bizim günlerimiz çözüm meseleni. Sonra utanın çözüm bilmeýärligiňizi. O bol geçen zatta utanmak gerek aslında son 5 minutda çözüp bilýän zatdyň ne için oturup kıyla getirdiňiz diýip menim soraw beretim gelýär. Şuraya öz milletinden öz halkyndan utanýan diýip ýazýan zatlar. Şu aýban bolsa bizim halkyn. Näme bolsa da bizim türkmenimiz. Bizde başga millet ýok. Biz şol bolşumyz ýa. Ýöne düzeltjek bolsak ştaýda iş bar, mümkinçiligim bar. Näme üçin şonu dem zaten problem ştaýda. Doğru. Indi şu neme soňky döwür haçanrak goýdular bilemok, şu bagana nemeni ekitmene goýdular orta tarapa. Goýunyň derlerini. Ýaşynjy ýyllarda galyrlypdyr onu biljekler. Ýöne neme? Şol Soýuz döwrüne edilýärdi şol. Şol ýaşajyk goýunyň neme lägirdip baganasyny soýup alyp neme Yemek. Onun için yokluğunun iki sebebi var. Birinci Soýuz ýykyldy, o zaman şu Soýuzyň goşunyny ýanky polkownikden ta marşala çelip bilen kellelerine şol ýanky telpek baganadan tikilýärdi. öňü näme giydiler ka olar? Türkmenistan. Yo Türkmenistan ele düşmäkä ola başga zatga ýerdi. Belki domuzun hawlyny on çatyn aýdyp biljekler. Ýöne birinji sebebi şol. İkincidenem şol Garaköl goýulyp savhozlarda, kalkozlarda ýetişdirildi. Savhozlarym niýaz dargatdy, oň mallaryny satdy, ýok etdi, gutordy. Mal ýok aýyndy. Döwlet emlägine ýok, şahsy emläkde kim Garaköl saklaýar şu? Ýok. Şoň üçin bu eksperti ýok. O beýlek sarja goýunyň ýa beýlek goýunyň hamyny deresini tüýünü ýa ýüňüni ana türklere çykaryp otyr. Onun için Orsiýada hiç tat gidene mesele. Neme diýen bolay meseler bir goýunyň hamyny sypyryp beýlek bir neme ortlar diýer. С одного барана сдирать шкуру и надеть на другого барана, это нерентабельно, şey diýer. Na голову другого барана. Aw. O Sovet zamanında var, şunu ýa degişme görür. Bilemek mümkin. Şoň üçin bolaýmasa bir baranyň nimetini hamyny sypyryp beýlek barana giydireniň nimesi ýok diýip. Peýdasy ýok diýip. Ýöne şu ýankaýdan zadyňyz gaty bir aýlygan stat. Halmurada şu 1881-nji ýylda Göktepe galasyna şu aýal gyzlary galada gabap 4 günläp zorlapdylar diýen bu zatlar biz
eşdemiz oktuk. Bize öwüp aýdyp Ama berýärler ana. Skobelew eýtdi, Skobelew ana bir gyz jagady halat etdi. Oňa baryp äkidip bilim berdi, adam etdi diýip. O bir sanjak gyzyň nemesini olady tarypyny aýdyp berýärler bize. Näme? o Kegiri Tatyana Tatyana diýip. o tekrar Tatyana o jagad gyzy usko bölüp mesele mene Afrika gidiyor da şu döwür adamlar näme getirecek ýygyň ortaýda Afrikada maýmun getirýärler. Ene geň zat diýip. Bilemini Türkmenistana şu jagad gyzy getirýärdi ene şu Egzotika. wagty o egzotika wagty Türkmeniň bir sagasyny güjüp galet getirdim. Soňra ılym merin aw. Ene ýok başga hiç datdal otaydy. Başgaça bolýan bolsa o näme üçin olur küllap gumyň içinde ýydarlap hemmesini kılıçdan geçirdiler galadan gaçyp bosup çykarlar. Saga suw uly kiçi yanan garry gurt hemmesini ýok etdiler. Ana özbekler tarihçiler aýdyp otdy. Yalan bolsa ana bizim Türkmen tarihçilerimiz ya Türkmenistan akrana myrt edip aýdyp bilsinmi? Şolar görenre, bilinre, okanra şu zatlar. Niýaty, Gurban bolan beýlekim kime gerek bolsa Göktepeň tarihi. Halk bilmese de şolar bilýär arhivden. Awa. Ana öýmede bulan bir ýanky Babara bolsa Gurban bolan Göktepeden at gaýtarym bäri ýany. Maşina minsen edil 5 minutda ýetmen bari. Maşin. Ine öz halkyny, öz şehitlerini edip oturan jenaýaty ýa hyýanaty şolşo. Ya o bilesi gelýän adam arhivler agtaryp hakykatlary öwrenesi gelse öwrenerdi. Gözüni gulagyny yumup beýdip gedip görüp o oň diýenedi ýalanlyp, buň diýenedi ýalanlyp, gitde bar aýdana ýaz kommentariýasyna şo özbekleň diýýän ýalan bolsa gitde ýaz olar. Hawa, Olar patologdan alyp ýazýan näler olaram. Wagt bar ellerin. Şonçyn aýdy. O gaýrat satýan bolsa berseler jogap şolýan tutsan özbekler. Sebäbi anan sebäbi inni şol arhivde ýogam bolsa arhivde bar aýdaly ýokmuşyna şol historia. Şol identical, ýani şu Ukrainada edip beren zatlary bar, Gruziýada eden zatlary bar, Çeçen'de eden zatlary bar, buların Afrikada eden zatlary bar, beýleki Siriýada eden zatlary bar, aýlygans. Şolary deňe ýan bolyn, şo wagtky ors bilen 1881-nji ýyllaky ors bar, Skobelewň otryady. Harbylar. Şol ors bilen şu wagtky ors desden eden wagşylyklary identical. Yani ikisem bir meňdeş. Ve diýen atlar. Onuň nädip sen ananmajak şol Göktepe'de şoňal wagşyçylyk edenler diýip. Edir şolaryň goly. Şolaryň goly. Şolaryň nemesi? Meňdäp dur eden işleri. Şo wagtlar nämedenem bolsa, şu wagtlarym şo diýerler. Çağalaram zorlaýarlar, aýallaram zorlaýarlar, erkegem zorlaýarlar. Gerek bolsa kellesine malýarlar. Ana şo döwürde de şeýdi kelle alypdyrlar. Kelle alyp şo kellelerim hatara goýup, hatar üstüne o kelle goýubam suraty düşýärler. Wagşylar, ne orslar. Şonu ýaly edýärler. Orslar gelip edilýän zatlar da. Şo kelle almak şolarda moda. Mana Iranam şonu ýaly edipdir. Şo wagşyçylygy. Türkmeniň näil kellelerini alyp hatar goýup suraty düşüp. Yani Türkmen bir neme bolýar-da? Ortarada galan bir islenik tarapdan çolup edeni edip beren ýaly bir ortada duran bir zat bar. Daşy goragsyz. Gelen el urup bu tarapdan gelip el urup edeni edip ýörler. Bize ýam näçil bäri gol astyna gezip ýör. Ortadyň. Adamlara göz açyp bir nemedere wagt bolla, şu zatlara düşünere. Näme üçin biz özümizçe barymyz ýok birine watanymyzy bermeli. Näme üçin biz baýlyk Türkmenistanyň baýlyklaryny bermeli birine. Özümizem gidip daşary urtda gul bolmaly. Sen pensiýaň ama ýok. Gitdiň, işlediň, bolýar sen şu 5 gün ömrüňde garnyňy doýurup bilýär. Şu gazanan puluňa. Gulçuluk dälle näme bi? Gullar näme dip durýan ki döwür? Gullar.
Diňe işläpdirler eşek gal garyn doýurmak üçin. Bulara aýlyklat ýok. Diňe 3 wagtyna 2 wagt, 3 wagtyna dedäl. 2 wagtyna nahar ýemek üçin, garyn doýurmak üçin işläpdirler eşek ýaly. Türkmenem edil şol ýaly häzir. Ýöne diňe elini aýagyna dynjyr gandaly ýok diýmeseň, ikidem ýene identikal. Ikidem bir meňdeşler. Olam garyn doýurmak üçin işläpdir, bu wagtky türkmen savremenny gullaram garyn doýurmak üçin işleýärler. Aňyrtyna hiç zat artdyr bilmeýän sen aňryňa. Ýöňe başga ýurtda, çağlaňa başga ýurtda. Bu durmuşmy? Sen bileje ýaşaman ölüp gidýäň. Sen bile başgalaň bilen ýaşaman ölüp gidýäň. Görmän bir-biriňi. Sen çağlaň dogurýan taşlap gaýdýaň. Senden aýry üzüňe. Ulolýa çağalar. Öz başyna özleri durmuş gurýarlar, öz başyna özleri maşgala gurýarlar, öýlenýärler, durmuşy çykýarlar. Çağalar bolýar, sen agtyklaň bolýar, çowulky hiç görbilen aga sen. Senin durmuşmy ol? Sen şu zatlary görmek üçin, şu zatlaryň bir hüdýerini görmek üçin dogurmadyňmy? Şoň üçin ösdürip bulatmadyňmy? Şonuň üçin sen durmuş gurmadyňmy biri bilen? Bileje ýaşamak üçin, bileje iýmek üçin, bileje giýmek üçin, bileje bir taçaň başyna oturmak üçin her gün akşam. Sen şoň üçin gurmadyňmy maşgalaň gurangdy? Ýöne näme üçin sen ödüňçe baryň ýogyň şoň öňüne iki epilip agdyňy açyp bilmän, hiç bir söz aýdyp bilmän, ýene de öz öýüňi, ýurduňy, çağalaňy, iň eziz zat çağalaňy taşlap başga ýurda gidip sen eşek gal işlemeli çağan görmän. O sen o ýurduňda da, sen taşlap gaýdan ýurduňda da bir özüniň götüniň bagyşlan bokuny oňarmaýan mesle edip ýör. Sen toprağında şolar mesle edip ýör, sen çykaryp kowýady. Hana adalet? Hana adalet nirede? Hana bu altyn asr nirede? Hana bu garaşsyzlyk? Garaşsyzlyk ana Fyodor Fyalyň agdyna goýup bolýar. Neme özüni oňarýan bolsa şol iki tane goşa biziň prezidentimiz özüni oňarýan bolsa, özüne güwni ýetýän bolsa, bir döwletiň men bir başynda oturan bir men prezident diýýän bolsa, Fyodor Fyalyň agdyny ýumduryp bolýar. Agdyna maçmazdy şu wagt men şu prezident bolayyn, geplek görsün şop neme? Fyodorov, sen kimsen? Gowy jedip oňaryp diýerdim. Bagyşla boýun sen başga bir adresiň ýalňyşdyň diýip. Ay biz şoňa şo prezident bolmasagam diýip otursa ýene gaýraty bolsa çykdyn biziň garşymyzda şu Fyodorov diýilýän. Şeňmi? Olur şary bir halkyň bir döwletiň, milletiň bir mukaddes zady bardy. Şoň üstünde depelep dokaly nädip gözüni ýumup şu haramdadyla ýaşap bilemän şoň häzir. Nädip sen depeledip bilýän öz adyny, öz awraýyny, seniň ýüzüňe diýär ol Türkmenistanam şol nime ortada diýip. Oýa aýdyp galyňyz nogotadyr. Seniň gönü agarodyňa da şaplap otyra. Sen nädip çydap çekip oturup bilýän? Özüne güwni ýetýän bolsa çykyp aýtmaly, ýa atasy ýa ogly. O näme diýän sen? Bu Vladimir Vladimirich Putin. Sen ol deputatyň agdyny ýumdyryp näme diýär ol diýip aýdyp bolýar. Biraz kontrolluk etsin diline diýän zatlaryny, sözüne kontrolluk etsin diýip bolýar. Şu wezipe getirip şolar oturdunyň özü elinden tutup Putin'e başa onu näp oňa garşy çykdyn olar. Näme Ýöne da? bir zat bar şaýdy. Sen aýt men oňa aýdy. Aýt. Ýöne şu onu Putin'in özü ekrana çykyp aýdyp bilmän, şolar ýalyň üstü bilen aýdýar da şeýle demesini habaryny, westechkasyny habaryny şeýdip getirýär. Hakyky şeýle şol bolýar. Hakyky şeýle. Putin'in ýene bir aýdan sözü bar. Bilmezsin olur, ya 20 yıl olur aydan bir sözü var. Eşenge ýanky bir birleşme var da. Soýuz Nezawismy Gaşudarstw. Bir tarap döwletleň, milletleň birleşmesi. Şo diýe, bize diýe, SNG diýe, eta ýanky näme instrument для цивилизованного развода бывших республик Советского Союза diýip. Şu bizi uruşda dawasy
aramız açılsın, her bir öz başlyk bolsun diýip, şu gurama döredildi diýdi. Efendim, eger sen şonu şey diýip ikrar eden bolsaň, milletin halkyň öňüne çykyp aýtdyň. Men ýadymda bu galanda bütün milletiň emagyny badyr şonu görendiňler. Indi bu näme üçin onu tükürün ýygyna alýan sen? Efendim, şu döwletleň öz başlyk ýaşamak üçin döredilen mehanizm bolsa, onu näme üçin sen täzeden indi ortaýat bilen bir şertnama baglaşmaly haýbat atýan. Eger şu Kazakystan kol çekişmesen, ene seni Ukraina gününe düşersin diýip gorkudýar. Agresya ýyl 20 ýyl bana Fyodor faýda boldy. Şunu hawa de uruş bolmaz diye sebäpde hem Putin bilen hem Tokayev ikisi dost diýär. Yok. Gerçi bulan ikisi diýär, hemden siyasi sahnadan düşen günne soň näme bolar? Kim geler bulan ornuna diýär. Täret. Gurban bolup isem ornuna kim geler diýen soragy berjekdim de men şonu. Biz bar ýa. Sen näde çok biz bilen sen şertnama baglaşsan. Näme de? Oň 5-10 ýyldan uruş bolar diýäniň sebäbi birazjyk ort özüni dürsäp, hawa bir 5-10 ýylyk içinde ýene-de täze nesil ýetişjek, täze eskerler ýetişjek. Hawa çağalar täzeden ýamaşgan aýallaryna, gyzlaryna aýdyp başlar. Hana ýene 250 000 500 000dan pul berjek, çağa dogrun köprek, ikinji çağaňa da 250 000, üçünji çağaňa da 500 000, dördünji çağaňa da 750 000 diýer danym. Bonus ýaly edip bir bayrak goýar orta. Öňkediş ýaly. 2000-nji ýyllar şonu etdi. Yok var şu bayrak häzirem var. Ýöne o bellen bayragyň pulun ýanky hümmet aşak düşenden hiç tat bol. Onda da şol dogran 2000-nji ýyllarda dolar 34 manatdy. Häzir dolar 100 manatdy 90-dan geçdi. 3 hassa gymmatlady. Diýmek şoň bellen bayrak 3 hassa arzalady. Hawa. Şo aýaly dogrusy gelen. Şo wagtky dogran şo 2000-nji ýyllarda diýetdi näme Putin. Şo wagtky dogran çağalar, dogan çağalar häzir 23 ýaşynda, 24 ýaşynda bolýardy. Bolin şolar inni Ukrainada gören näme et hökmünni Misrovkadan geçirilip Ukraina topraklaryna guma garlyp ýatyryn şo çağalar şo wagtky ejeleri samsyk oýnatky ejeleri 250 000 çağa sizi dogurdular. Hawa dogurma mana näme Putiniň eline berdiler. Olam nirde ýatyr? Ukrainaň topragyna ýatyr şo çağalar. Ine size gerek bolsa. Ýene de dogurun 5 manat pul üçin. 20 ýaşda, 25 ýaşda gül ömrüni kül edip çağalan bir topar. Olaňam baryny şu wagt köpse näme narkotik, alkogol oturdup, goýup oturdupdylar. Şol hiç millet agdyny açmasyn, politikaga garşy çykmasyn, men edýän rejime garşy çykmasyn diýip. Olara näme? Nirden tapmaly bugün içmäne, çekmäne diýip ýa-da köpsem aşdyr, aýlyk ýeterlik beren ok, pensiýa ýeterlik beren ok, köpsem aşdyr. Şol 5 manat näme bir döwüm çöregi nirden gazansam kam, nirden tapsam kam diýip musura çüýşe çöpläp ýören erkekler haýsy, aýallar haýsy. Şu derejä ýetirdiler, onam ýürüýt edýärler, oňsyny işleýärler. Ol propagandadan borgiden ol çykdy, propaganda etme üçin hem epesi pul berýär. Şu adamlaryň beýnisini ýumak üçin. Gatul pul bitýär. Telewizionyasına. Haýsy telewizionyasy açsaňam ba şol Ukraina haramzady, Ukrainlar näme plan tutdykan öz politikalaryny öwüp, yalan politikalaryny öwüp, rejimini öwüp, oturan Putin 25 ýyllap öwüp oturlar. Men aýdýan o içinde bir normal adam galmandyra olaň, onu dinleýäniň. Bar mankurt, kim gürleseň mankurt. Gülýaly prezidentimiz Bagdaý şükür, maňa şu prezident ýar-ýa wyber bolanda gitjekmi diýdi. Saýlawgyna gitjek diýdi. Ödem musuryň ýanyna çüýşe çöpläp duran birine sora berýär. Ene mankurtluk däl näme bi? Ene şo derejä ýürüýte ýetirdiler. Halky kontrol etmek ansat bolýardy. Aýlygyny azyrak berip, ajrak saklasaň, hawa nirde çörek baka diýip ylgap ýörenetseň, çağam nädip eklerkem diýip ylgap ýörenetseň, pensiýasyny azyrak berip, aýlygyny azyrak berip, bir garny dokurak, bir garny ajrak ýatyryp giýjegini alkaş galanam alkaş etseň, şo günki nan tapmaly ýan problemasyny 100 gram ara içýän çözüläýär.
kelle taylan ýa-da diwansyny ýatyk galya, ana şu çözülýär şo mesele. Goşadyrnak içinde. Ya narkotik edýän bolsa, narkotige bir çekerligini berýän bolyn, şo çöregini ýerden tapar kam ýa çagamyň eşigi ýok diýen problemasy çözülýär şol. Şoň akşamadan keýpi gowy. Hiç problema ýok dünýede. Putin'in gülýäli. Ýurdam gowy ýöredýär. Edil biziň Berdimuhammedow bilen ýaly. Türkmenistan şeýtdiler. 30 ýyllap ýaşlary ýok etdiler. Narkotik üstü bilen, alkogol üstü bilen. Ana innem açlyk bilen Tablet. ýaşlaňam köpüsi daşarurtda gulçuluk edýär. Aýallary, erkekleri aýra. Her aýal çagalarym ortada. Sülügüniň jüjeleri ýaly. Kim bilýär, kim seredýär olary. Daganyk. Maşgala. Daganyk. Hanondan sen isläniň edip bolýar da, halmada. Ýurdu nähä edip ýöredesiňizi ýöredip bolýar. Sebäbi seňe garşy çykjak adam ýok. Ýarty alkogolik, ýarty narkoman, ýartynyň maşgalasy daganyk. Eger aýal aýry ýaşaýar, bile ýaşanok, bir-birine düşman, garyndaşlar, dogon garyndaş, iki dost, iki dogon, hemmesi. Ana şoň ýaly edip bilseň, ýurduň astyndanam, üstündanam, ýeriň üstündanam, astyndanam näme gazanasyň ese gazanaň seňki bolýar. Halka hissat bermek gerek gel, sebäbi talap edenok. Halk talap edenok, özüne gerekli, özüniň zadyny, öz zadyny talap edip bilenok. Özüne degişli zady talap edip bilenok. Şoň üçin aňsat ýöretmek hökümeti. Sana garşy çykýan ýok bolsa diýmek hemmekşi razy. Ses çykmaýan bolsa. Ne şeýlerek harmada. Şoň üçin Yok, aslında aýaga orada- galmaly, halk aýaga galmaly. Halk sesini çykarmasa ağlamadyk oglana emme ýok diýär. Halk sesini çykarmasa şu gidişine gider menen has beter bolar. Müň beter bolar bundan. Doğru. Ýama onu şaýar ýa-da sen aýtdyň da orsiýetdäki halk ene saýlaw bolsa şu musurkada alap beren erti Putin'e ses berjek diýär. Olar düýpe ýaman kurtlaşdyrylan. Bizdäki türkmen halky ýene-de sin merýanmaly analiz edemde bir basgançyk şulardan ýokardadyr türkmen halky. Nämeden görýän şonu? Indi maňa saňa diýerler, ýazýarlar, ardyna diýerler diýen zatlary bar da. Indi şu şumal toýlarda, islenlik toýda o arkadagy şöhrat, näme arkadagy serdary, näme diýip aýdymay diýerler. Ondan şu tamada görgüli pul alýan pulny akyjak bolup toýda oturalar, adamlar el çarpaýyn diýip bir adam el çarpanak diýär toýda. Görýärmi? Şolara bolan ýigrenjiň ýeten derejesini. Bizim halkımız enne şu mahal sabır kâteti pürü doğru diyen söz var Türkmen. Şonu geldi. Birce usul çıkarıp bütün Türkmenistan tutaşa. Yani Türkmen köçe açıkta kan görmen öýüne girecek gel. Ene tragediyan olursa şu tayda. O tayda ol günäli atası, enesi, çağası hiç kim koymasa 30 yıllap böyle çeken ezerini, jewerini, kemsizlerini, türmelerde ýok edilerini, ketellerini ýa-da ölüp giderler, hemmesini ağırına alacaklar. Biz bunun haýdy bilen eline tutup yetişeli. Yetişip bilersin. Mesela şu tayda. Bular şu yeme bir söz var da näme diýär? Yaradan ya adamın canını almadan oğul akılını alır ekeniydi. Yani şolun beynisi alınıptır. Doğru, mankurt. Yani mankurt bolunu, mene çoğu düğün şol, serbi toğkunu yüzüvan toysu bu dedi. Yani doğru mankurt. O tayda ol hacı var ya, hacı gidip gelin hacı. Halmada men bir zada hayran galýan. Inni bir ekrana çıkıp onu gürläp otursaňam bir hille bolyn. Aýtmasamam içim neme dip durýar da. Aýtmasa bolunur. Men mara şu hayran galyr ýa-da çağlykdan gözüme gelýände ene hacı diýseler wagt biri giderdi hacı diýip 5 ýyldan bir 3 ýyldan biri gidäýmesi gidýän ýokdy. Olam mara akça sakally adam kellerine akça selleli
Ya bir şoň ýaly bir arasaja dony, zatly bir ýaşuly gidip geldi. Şeýdip oturup bir zatlar okap berip, ýagşy nesihatlar berip bir adamyň nemede şu şol adama bolan bir syýlygyň, hormatyň başgaça bolýardy. Şol adamyň görünüşi başgaça, bir mylaýym aýdyp berýän zatlary onuň şu gözeňme galypdyr da çagylykdan. Onuň bu adamyň baryp eline uşasyn gelýärdi. Şeýle bir akylly adam, ýaşy zatlary nesihat edip oturan, öwüt nesihat berip, onuň şol adamyň ýanky ak kellesine sellesi bara. Sellesine hormat eden okda şoň içindäkini, şonuň kellesi selläň aşagynakyny hormat edýäňde. Şoňa syýlagyň hormatyň bolýar. Ine şol adamy hajy diýip beýle ki etraplardan hem syýlaýardylar da gelip aýdyp bolýan. Men aýdýan, bu wagtga hajy diýenler bir wagt namazam okap bilen oklar, bir san aýatyň bir dolu bilýärmi, bir san aýatyny bir dolu bilýärmi, men hajy diýip gidip gelip ennem ol arakdan, şerapdan doýup mara jırtlap mara küçtep dedip tant edýär otaýda. Sen hajy bolansoň üýtmelläler sen. Meniň gözeňme gelýände ýanky bolmaly. Şu ýaşly adam var, akdy sakally, oturup bir hemme adyn bir jaýda oturan, bir politikada goşulmaýan, ol näme diýip oturanma, ol arkadaga şöhrat diýip ol ýaşlylyk maslagatyna gatnaşyp ýörmeýän, bir öýüne oturup bir bowanyň, şo töwerek adamlarynyň, şo töwerek ýaşaýjylarynyň, etraplaryň hemmesi gelip şol adama bir hormat goýýardylar. Menine şoň ýaldat gözeňme gelýär şol adam. Çagylykdan. Ýöne hajy diýse, part ikiň biri hajy bolup başlady. Ikiň biri hajy bolup başlady. Bu hajylaň inni ol näme diýilýär? Itiň bokundan hem köpeljek. Onuň bul hajy diýip bolarmy ine şo jyrtlap tant edip ýöreni? Alkogolik. İçip çekip ekranlarda nemede ekranlarla näme oňady? O Instagramlaryna, ýenelerine zat goýup, video goýup ýörenme? Ol näme tüsdeleýän çilim näme oňady? Çilim bara? Trupkal çekilýän. Suw çilim. Ana suw çilim. Ana şoňdan tüsdeler bilen bile surata goýup, tüsdeler görkezip. Sen hajymy sen ýa-ni? Yakup Hacı Gurban. Indi Yakup Hacı Gurban bolmy? Hawa. Indi titully adam bolmy? Hawa. Günüňe ýanaýyn Hacı, günüňe ýanaýyn Yakupjan. Osa toy gutlama baran ýene marhajy ba näme ol bir döwür dikterim adam bolla bu niýasyň döwrüne ýa ýerke Gurban bolan döwrüne näme oňady döwran bir hilada ba merdan ol ýok inşaatı bilen görülýän ýigit ba. Merdan Anna Muhammedow diýen. Ay şu bilemez şu bir hilada ba. İnşallah bar. Mergen Anna. Mergen marıp so taýdan ene bular ýanky öýlenýärlere ak pata berýärdi. Goşa öýlenýän ol durmuşa çykýan gyz nememi? Selbi. Tohtalyjy bar. Näçinji toýu oň birinji toýumyşmy? Ay bilemez ýöne toýunyň näçinjidigini ýöne şu mahal şu 43 ýaşyny. Onu toy etmek näme 43 ýaşan bolsaň? Bilemez. Indi şol mergen şu toýda goşa ogluňyz bolsun, goşa gyzyňyz bolsun diýip Yakup Hacı ikisi şey diýip ardy we diýerler. Mene bilemez. Indi sen medisina işgär bolansyň 43 ýaşda oň çagat bolmaýar. Bilmedim de. Indi o zatlar biz dile getirip otursak, onun bir adamın şahsy durmuşuna gatyrşdygymyz barda ýöne. Ol şeýle Şunu diline getirip şu taýda gutluk edýän adamlar men hem akyl derejesine aýtjak bolýar. Bolýar bagtly bolun diýip gara çekilýärler. Goşa ogluňyz bolsun, goşa gyzyňyz bolsun näde. O bolmajak zatlar ardy edip bolsaň nähil beýle bolan şonu aýtjak bolýar. Ay ardu edenlerle etsinler ardu ýöne o 43 ýaşdan soň Türkmenistanyň öz ýagdaýyny biz goýulýas ekologiýa ýagdaýyny. Eýem 39-36 ýaşdan soň aýal adamda klimaks diýip bir zat başlaýar. Ondan soň oň çagasy bolmajak 100% görünüp dur. Ýöne
ol bir şans ýanky neme diýilenne bir neme Kuştun abla tatvariyeni bolup biler, emeli tüýdi, ýagdaýda bilemä, o tüýdi. başga bir eneden zatdan olan bolup biler, bol ýöne şol taýda diýilýän gurrun duýdy manysy ýok ýa gutlug. Men şonu aýtjak, özüni hazy diýip atlandyrýan adamlar bar. Şo taýda Ýakup Gurbanyň bir aýdan sözi bar, tatmaňa da kypdylar seni diýip ýene ýüzden. Yakup Selvi Toğuklu'ydu bu. So yer çarptık geçiriyor yönü. Son terden dinleseler ne yurttaşlar tapar sataydı. Bileme akırma. Hay Yakup'um öylünce. Ay ay böyle bagtly öyle. bolsunlar. Bagtly Yok bolsunlar men bağlıca. o Ya bolsun molu yönü az halkın gözünün önüne dört güllep tarhınna körlük edip yine bolu bilsemiz şu garanı daktın niye nihalet. dört günnäkden Awo, şu bir ýerde şu blogger bolsa, şu ýanky bir atalogluň ýeme wagtyny ýetirýän bir jurnalistler, bloggerler, o aýdymçylar, o propagandalar hemme şu taý. O iki ýaka barmadygy bar, olaryň ton ýol baran nälerде, o teratdy maly bar iki ýaka şu taý gatnaşmadyk, gyrada galan. dört duýjy günnilap toý edipdirmi? Awa, 2000 adam toýa çağırdyr. 2000 adam. Näme ol Her tuwaklyjy we hürlükkä hem radesany okaýpdyr diýen. Dört duýjy Yo. günnilap. Okey. Ýema aýdylýan toýdan habarly adamlar bardy. Aşgabatdan habar berýärdi. Şo toýa şol bloggerlar her biri şol gymmat baha sowgat getirmelmiş. Eline dakylan şol ýüzükleriň ýanky sany $30,000 geçýär diýen. Şo bloggerlar sowgat berer. Ora näme diýär? Sebäp şol Selbi Gurban bolan ýerler bilen ýatnaşykda ýakyn gatnaşyk. Indi şoň üstü bilen soňra gerek wagty öz problemasyny çöz. Selbi toğuklyjyda ekrany ýa-da populiarnaşy şoň ýemede 19-njy ýylda başlady. Haçan ol adam tutup oturman ol. Niýaz öldü diýip berdi habar ýerden. Şondan soň ol şoň garşyna çykdy da o taýda näme beýdiýän o ýaşadyn biziň arkadagymyz ol diýir men şoň üçin gerek bolsa o jany gurban eder men ýa söz bilen ine şo taýda iteklenip ortaga çykarylsak diýip onu bilemek men onu nähil wakal ýemesi bar o men baha bermeler goýun bilermeler aýtsan bagşyçylyk ya aýdymçylyk näme derejetiniň barlygyny Ha, bolýar. Yani sol şolar ýalyk ýagdaýda inni sol bularda inni ýeme ýokda oturan döwlet ýok, hökümet ýok, parlament ýok, hiç bir işler oturan döwlet edarasy ýok. Onsoň şolar çykarýarlar orta. Hawa. Olmasa şolar orta çykarýarlar ini şolaň üstü bilen gowdurmuş reklam edýär. Yani ýurdun daşyna akyla görse bir günne bäşede gelin durmuşa çykýan eşigini çalyşýar. Yine bolu verişim şu tip. O nämen alamaty? O nämen alamaty? Nämen alamaty? Alamatı olmalı. Ben düşünçüme göre. Onun şolun yanına yine bir hacı var. Aynula hacı var. Oğlum yankı hacılar da kelin. O yüzden patsarak bir gıyıl var. Şolun otaydı. Ben görülemaydı yani. Başka da hacı kendi rol bilmedim. Haydi hacılar vardı. Yine hükümet şuları önüne tuttu ya. Öyle diyen cenayetini yapmak için. Yani az halk şunun üstüne topulmalı. Gurban oğlu yegelleri ortadan ayrılır. Bundan 2-3 yıldır yegelleri var da koşarlarını beyazdan onu sağa takıp o bir kilelik yankı zıncırı kıyıları soğuk edip ya kapısına sonra aydım aytır. Olur inni gidenler gittiler sebep baylıklarının yetişmeliğini Dubai'ye çıkarıyorlar da şuna. Korkup etip korkýarlar. O yok korksun gereğidir. O Dubai diyem yerin keyine gitse de getirirler olur. Yine enne şu tayda enne şu unkun az halkın gazabını bundan 5 yıl 6 yıl oldu halkın tanımayan yani aydımçıtına gönüktürüyorlardı. Şu yukarıdan Urvan oğlunun ursot olmasa şuları ya toy tutup bilinir mi Türkmenistan? Elbette yok. Ne için 10. dekabrda bir taraflık günü bütün Balkanlı qadağan edipdirler adamlara köçe çıkmağı, toylamağı, ya Krasnovod'da
hatalyalar dilhati kol çekýärler. Men hiç bir ýeme gatnaşjakka, toýa tomga da barjakka, garaşdyrylgan bellejekkä, täze ýylam harakete da atjakka, köçede de saat 9-dan soň görünjekkä, eger men şonu etsem, men onu jenayetkar türmäge basyp bilersiňiz diýip ol dilhati edýär. Her bir adam. Saat 9-dan soň kim tutulsa, Krasnovodda ketip, KPD-de ýatyrýarlar, erti ýerden soň razborka edip goýberýär. Ine sana türme. Kağıdın şey deyip, yırtıp gözünün önüne yırtıp, bir şey ittirip, bir asmana seçsen de. Şol edýän ine gaýratly halk az, ine etmerse şol. Ýöne bular şol 32 ýyl gorky howpyny salyp ine şoň kol çekdirip olar hakimiýetini saklanmakdy. Ýöne görem şol saklaýşy. Ya. Any görem. Ýöne ine edýän oýlary şol. Ol bidereklik ol şol toýa gatnaşan blogerler bar. Hemmejin halk hasaba alyp otyrar. Erti şolun depesinde halk şanykda göründi. Şu çekip oturan görgüsü üçin. Şu çekip oturan jebir üçin. Ha? Şular näme ya akalatlyları mi kardeşimiz bağışlayacak gallette beýle kadamlar ezilçek oturanlar şular bağışlarmy? Şu elpeli şu haram durmuş bağışlar. Ýok. Bir tarapdan yamanam däl. Bula görkezdi indi Türkmenistanyň indi Mekka gatnaýarlar kimler degin nähil hajydyr. Indi şol men dinimi berk tutup oturan musulman ýa türkmenlere soragym bar. Hana size Mekka etmek gereken şeytan da aşlamak için başarayan ana maňlaýyňyzda dur. Eden iki dünýä sogabymyz gazanmayan, başarmayan bolsaňyz onu beýleki adamlar şular talqit etdiýärler. Siz o ateistim diýmän, bulara kapırım diýmän, siz ýewreýim diýmän, özüňize seredin aýnaň öňüne durunda, siz kim? Şu zatdan çykyp çyda oturan bolsaňyz onu siz kim? Ene sora. Men şonu aýdyn, onu çak. Bolýa, almada bir sagatdanam geçti wagtymyz. Ha, bopdur onu. O şu ýerden biz onu tamamlaýaly. Watandaşlamada ýanky zady Fyodorowyň aýdan zadyndan başladyk da. Ne habardar bolun ne şu zatlardan diýip aýdýas. Belki rus dilini bilýän ýokdur araňyzda. Şoň üçin ine biz size türkmen dilini aýdyp berýäs şu zatlary. Ortalagyny ýep oturan zatlaryny, biziň üstümizde atyp oturan hemlelerini. Şoň üçin ýene-de guly bolmaly. Olaň pikirçe ýene-de biz orsun guly bolmaly. Öňkü 70-80 ýyl guly boluşymyz ýaly ýene-de dowam etmeli. Arasynda bir 30 ýyl goşatyrnak içinde garaşsyz bollukmy kakdydyk, goýun garaşsyz bolman narsa ekenik. Ýok, hiç zat ýok. Ana, şoň ýaly watandaşlar, ona sag bolun, sag oturuň, Almurat aga size de köp taňylyk gelip ine wagt tap gelýäniňiz üçin, görüň berýäniňiz üçin sag bolun. Sizem sağ olun çağıranız için, onun çağırınlar, yurttaşlar, hemmäňiziň öýüňize salyp, oturun, dinläň, özüňize gerek netijeni çykaryn.